24 ýanwarda Lebap vilayatynyň Türkmenabad şäherinde howpsuzlyk çäreleri güýçlendirilip, polisiýanyň gözegçiligi ýokarlandyryldy. Azatlyk radiosynyň sebitdäki habarçylary munyň täze jaýlaryň açylyş dabarasy üçin Aşgabatdan sebite ýokary derejeli döwlet emeldarlarynyň gelmegi bilen baglanşyklydygyny aýdýarlar. Bu aralykda howpsuzlygyň güýçlendirilendigine garamazdan şol güni Türkmenabadda 4 ulag hadisesi boldy we bir awtolog ogdaldy. Şäheriň köçelerine polisiýa işgärleriniň sany artdyryldy. Polisiýa has güýçlendirilen tertipde işledi. Zelili köçesi we oňa ýanaşyk köçeler ençe mesagatda petiklendi. Ulaglaryň we ýaşaýjylaryň hereketi çäklendirildi. Dip Türkmenabadly ýaşaýjy şaýat bolan ýagdaýlaryny anonim şertde gurrun berdi. Polisiýa Agzalyan we Beýleki merkezi köçeleriň ugrundaky dukanlary hem gözegçiligi artdyrdy. Dukanyň daşyna çykyp arasy howada çilim çeken satyjylara jerime salyndy. Polisiýa işgärleri edara kärhanalaryň ençemesine aýlanyp, ýol başçylardan howpsuzlygy güýçlendirip, tertip düzgüni saklamagy hem talap etdiler diýip ýagdaýlardan habarly çeşmämiz gurrun berdi. Şäherde howpsuzlygyň güýçlendirilmegine Aşgabatdan sebite ýokary derejeli emeldarlaryň gelmegi sebäp boldy. Habarçymyzyň tasdiklamagyna görä, olar Zelili köçesiniň ugrunda gurulan täze köp gatly jaýlaryň açylyş dabarasyna gatnaşdylar. Resmi media 27 ýanwarda bellenilejek Watan goragçylarynyň gününiň öň ýanynda Türkmenabadda Türkmenistanyň Adalet ministrliginiň Lebap vilayet bölüminiň işgärleri üçin 4 gatly 24 öýli ýaşaýyş jaýynyň dabaraly ýagdaýda açylyp ulanmaga berilendigine habar berdi. Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlarynyň ýaşuly nesliniň jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleriniň vilayatyň adalet bölüminiň täze jaýlara göçüp gelýän işgärleriniň hoşallyk çykyşlarynyň ýaýwanlandyrylmagy şatlyk şowhuna ýokary ruh welentlige beslenip jaý toýlaryny ýatdan çykmajak pursatlara öwürdi diýilip 24 ýanwarda çap edilen habarda şäherde howpsuzlygyň güýçlendirilmegi barada hiç zat aýdylmady. Bu aralykda howpsuzlyk çäreleriniň güýçlendirilendigine garamazdan şol güni şäheriň aýry başga ýerlerinde 4 ýol hadisesi boldy. Ýerdenden öýläne çenli aralykda bolan 4 ulag helakçyliginde adam pidasy bolmady. Ýöne ulag sürjüleriniň arasynda agyr şikestlenenler bar diýip ýagdaýlardan habarly çeşmämiz aýtdy. Mundan başga da 24 ýanwarda Türkmenabadyň Bahar etrapçasynda ýerleşen 233 belgili ýanyç goýan beketde bir awtolog ogdaldy. Beket işgärleriniň we şol ýerdäki sürjüleriň ulagy bekediň meýdançasyndan desine itekläp çykarmagy we odu tiz wagtda söndürüp başlamagy netijesinde habarçymyzyň sözlerine görä uly betbaçylygyň öňe alyndy. 1991-nji ýylda zawoddan çykan Opel kysymly ulag bekediň meýdançasyndan çykarlanan soň goloýda ýerleşen ýangýnyň öňüne alyş gullugy gelip ulaga suw sepip oduny öçürmegi başardy. Uly betbaçylygyň öňe alyndy. Sebäbi bekediň goloýuna köp gatly ýaşaýyş jaýlary hem ýerleşýär. Dip habarçymyz bellidi. Azatlyk baýdylanlar barada yerli häkimetlerden şeýlede şäheriň polisiýa müdirliginden we ýanyna garşy görüş gullugyndan kommentari alyp bilmedi. Balkan vilayatynyň saglyk işgärleri ýene-de maddi basışa sebäp boldular. Olardan täze iş geyimlerini satyn almak talap edildi. Azatlyň Balkandaky habarçysy bu talabyň yerli saglyk edaralarynda paýtagtdan gelen komissiýa tarapyndan geçirilen barlygdan soň peýda bolandygyny habar berýärler. Balkanyň saglyk edaralaryna Pudogyň ministrligi tarapyndan barlyg geldi. Saglyk ministrliginiň wekilleri Lukmanlaryň we saglyk işgärleriniň işlerinden seýlede daş kesiminden hem geyimlerinden kemçilikler tapyp vilayatyň saglygy gorus bölümünden berknäýile boldular. Diýip sebitdäki saglyk edaralarynyň biriniň wekili 24 ýanwarda gurrun berdi. Azatlyk bilen anonimlik şertinde görleşen Balkanly saglyk işgärleriniň sözlerine görä paýtagtly resmiler Balkan vilayatynda bir hepdäniň dowamında bolupdyr we regionyň dürli hastahanalaryna hem saglyk edaralaryna şol sanda etraplardaky we owalardaky medisina nokatlaryna aýlanyp yerli saglyk işgärleriniň ählisiniň işine ören pes baha beripdir. Komissiýa agzalary yerli saglyk edaralaryna kemçilikleri düzeltmek üçin bir ay möhlet kesgitläpdir. Bize bir aydan komissiýanyň gelip barlajakdygy we 30 günüň dowamında bellenen kemçilikler düzelmese vilayat saglyk resmileriniň wezipelerinden gitjekdigi duýduruldy.
dip Balkanyň ýene bir medisina idarasynyň resmiýeti gurrun berdi. Balkan vilayatynyň saglygy goraýyş idaralarynın wekilleriniň sözlerine görä Aşgabatly komissiýanyň barlygy netijesinde kesgitlen kemçilikleri uly sanawy emele ýetirýär. Azatlyk radiosyna elýeterli bolan bu sanawda şeýle kemçilikler görkezilýär. Saglyk öýlerinde we hassahanalarda lukmanlaryň şepagat uýalarynyň we şepagat agalarynyň daş keşfi, geyimleri, ak halatlary talaba laýyk däl. Hatda lukmanlaryň iş ýerlerinde geýýän şypyklary, ýyrtylan ak halatlary könölşip sarılıp giden. Gydalarbat Hazar Bereket hassahanalarynda arasaçylyk gigiyena ýagdaýy yaramaz. Barlykçylar otoglardaky saçakçylary hem suraty düşürip şikaýaty goşupdyr. Hassahanalardaky krawatlar we düşekler hapa Balkanabat, Mahdumguly, Gydalarbat şäherleriniň enäniň we çağanyň saglygyny goraýyş edaralarynda çağa dogrulyş hassahanalarynda täze doglan çağalaryň ölüminiň köpelenligi nägilelik döredipdir. Resmi namalar, günlük hasabatlar hemde maşgala lukmanlarynyň doldurmaly kitapçylary talaba laýyk ýöredilmeýär. Balkan vilayatynyň saglyk edaralarynda geçirilen barlyklardan şeýle netije çykaran Aşgabatly komissiýanyň sapary ýerli saglyk işgärleriniň gününi hasam kynlaşdyrypdyr. Vilayatyň medisina işgärleriniň azatlygy aýtmagyna görä ýerli saglyk ýolbaşçylary indi agzalan kemçilikleri düzeltmegiň uğruna çykyp öz golasyndaky işgärlerine basyşyny artdyrypdyr. Täze iş geyimlerini satyn almak we hassahanaları bejermek hem düşeklerini täzelemek üçin çykdyjylar saglyk işgärleriniň üstüne ýüklenipdir. Lukmanlar täze ak halatlary, ak şypyk satyn almaly. Iň arzan halat we balyk 1400 manat, ak şypyk 200 manat. Saglyk öýlerinde we hassahanalarda işleýän lukmanlaryň aýlygy 2500 manat. Şepagat uýalarynyň aýlygy 1700 manat. Olar agyr zähmet çekip alýan bu aýlygyny Balkanyň şertlerinde zordan maşalasyny ekleýärler. Dip Balkanly Lukman aýdar. Balkan vilayatynyň hassahanalarynda işleýän saglyk işgärleriniň sözlerine görä häzir keselhanalarda krawatlary we düşekleri çalışmak planlaşdyrylýar we muny iş kollektivleriniň hasabyna täzelemek göz öňünde tutulýar. Şeýle-de lukmanlaryň iş tejribesini artdyrmak üçin Balkanly lukmanlary bir aýlyk Aşgabada okuwa uğratmak ýaly çäreler hem göz öňünde tutulýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary Balkan vilayatynyň dürli saglygy saklaýyş edaralarynyň ençeme işgäri bilen anonim görleşdiler. Balkanly saglyk resmiýetlerinden barlyklar kemçilikler we görülýän çäreler barada resmi derejede tesvir alyp bilmediler. Bu aralykda habarçylar hususan da Gydalarbat, Bereket we Hazar etraplaryndaky hassahanalaryň köne we onlar çyllap bejerge görmedik binalarda ýerleşýänligine ünsü çekerler. 1970-nji ýyllarda gurulan hassahanalaryň ýerdeminleri suwdan doly, binalar iňen könelşen, içi mörmöjekden doly, suw we ýyladyş ulgamy yaramaz halda. Olary bejermekden täze bina gurmak hasamatly. Dip Balkandaky habarçymyz aýdar. Türkmenistanyň hökümeti saglygy saklaýyş puwdagyny kemçilikleri resmi taýdan boyun almaýarlar. Medisina hyzmatlarynyň hili peselip bahasynyň gymmatlamagy sebäpli ilatyň gitdigi çyhas uly bölegi saglygyny bejermek mümkinçiliginden mahrum bolýarka resmi maglumatlarda täze keselhanalaryň gurulýanlygy we puwdagyň ösýänligi iglan edilýär. Bu aralykda Azatlyk radiosynyň we beýleki gararsyz media serişdeleriniň maglumatlarynda ýurdun dörli vilayatlarynyň hem paýtagtyň keselhanalaryndaky aýlygan şertler barada izgiderli habar berilýär. Russiya 25-nji ýanwarda ýerden Ukrainanyň günortasynaky Odessa, Mykolaiv we Dnipropetrovsk sewtlerine täze dron we raketa hüjümlerini amala aşyrdy. Bir näçe adamy yaralady, maddi zyana sebäp boldy diýip Ukrainanyň harby we sewit resmiýetleri aýtdy. Ukrainanyň howa güýçleri dronlaryň aýry başga 2 tolkunynyň Odessa sewtine hüjüm edenligini aýtdy. Russiya tarapyndan uçurulan jemi 14 san Iranda öndürilen dronun 11 sanysy urulyp ýykyldy. Odessada 10 we Mykolaivda bir dron. Sewit häkimi Oleg Kipr dron galandylarynyň Gara deňiz portuna gaçmagy bilen 6 adamyň yaralanynyny aýtdy. Kipr hüjümne senagat desgatynyň ýaşaýyş binalarynyň we raýat infrastrukturasynyň ziýan çekenligini aýtdy. Ol günorta şäheriň Primorye we Hajibey etraplarynyň hüjümne agyr ziýan çekenligini aýtdy. Yerli häkimetler Rus hüjüminiň Odessanyň senagat etrawyna bir mebel fabriganyň ammaryny nişana alyp uly ýangýnyň döremegine getirenligini aýtdy. Dnipropetrovsk sewtine bir senagat kärhanasy dron
zarabasy bilen ýykyldy. Ýangyn çykdy diýip Sewit häkimi Serhiy Lisak telegramna aýtdy. Ol dören ýangynyn ýangyn söndürüjileri tarapyndan söndürilenini aýdyp sözüniň üstüne ýetirdi. Şeýle-de Lisak Rus artilleriýasynyň Nikopol sewtine ýerleşen Myrivsk ýylatly nokadyna hüjüm edenligini aýtdy. Russiýa Ukrainanyň ikinji iň iri şäheri bolan Harkiw hem S-300 kysymly howa hüjümlerine garşy raketalar bilen nişana aldy diýip howa güýçleri aýtdy. Bu raketa zarbasynyň zeper ýetmeleri ýa-da şikestlenmelere sebäp bolup bolmanlygy badawat ma'lum bolmady. Rus serhediniň 30 kilometr aradaşlykda ýerleşen Harkiw Gunnogor şäheri soňky wagtlarda ýaşaýyş sebitlerini nişana alýan adatdan daşary agyr raketa zarbalaryna sebäp bolýar. Soňky sapar 23-nji ýanwarda amallaşylan şeýle hüjümlerde adynyň 10 adam öldürildi. Töweş meýdany barada aýdylan iki tarapyň hem hüjüm we gorunuş hereketleriniň arasyna Rus goşunlary Gunnogor Donetsk sebitiniň Avdiivka Senagar şäheriniň gabamak maksady bilen alyp barýan netijesi synanşyklaryny dowam etdirdi. Ukrainanyň ýaragly güýçleriniň baş ştaby öýüdiniň 25-nji ýanwarda beren irdenki hasabatyna soňky 24 sagatyň dowamyna şeýle hüjümleriň 4 sanasynyň Ukraina gorowçylary tarapyndan ýa-da serpikdirlendigini aýtdy. Bu aralykda Kreml uçur helakçyligi boýunça ýene Kiýew aýplaýar. Ukraina bu wagtda halkara deriňewiniň geçirilmegine çagyrýar. Kreml Ukrainany 24-nji ýanwarda bortuny 65 Ukraina uruş ýesiri bilen ýesir alışmagy barýanyny aýdýan bir harby kargo uçuruny urup ýykmakda aýplaýar. Kiýew bu aýplamany henüz göni tasdiklamady. Prezident Volodymyr Zelenski bu hadise boýunça halkara deriňewiniň geçirilmegine çagyrdy. RIA Novosti habar agentligi 25-nji ýanwarda Russiýanyň Ukraina bilen serhetleşen Belgrad sewtini ýykran uçuryň iki gara gutusynyň hem tapylanyny habar berdi. Kremliň medeniýet sekretary 25-nji ýanwarda Ilyushin 76 harby transport uçurynyň urulyp ýykylmagyny wagşaçylykly hereket adlandyrdy. Ýöne Moskwa henüz uçuryň Ukraina raketasy bilen urulyp ýykylanyny ýa-da uçuryň bortuny Ukraina tutsaglarynyň bolanyny güwäge geçen hiç bir subutnama hödürlemedi. Zelenski uçury kimin urup ýykanyny aýtman ähli anyk faktlar kesgitlenmeli. Biziň döwletimiz halkara deriňewini talap eder diýdi. Ukraina resmiýetleri 24-nji ýanwarda tutsag alışmasynyň meýilleşdirilendigini, Russiýanyň Ukraina uruş ýesirlerini kargo uçuryny getirmek barada Ukraina habar bermänligini aýtdylar. Ukrainanyň harby aňty ugulygy uçuryň bortuny kimleriň bolanyny barada özüne ygtybarly we giňişleýin maglumatlaryň ýokdugyny aýtdy. Ýöne özleriniň garamagyna Rus uruş ýesirleriniň şertli alış-çalyş nokadyna öz wagtyna eltirendigini aýtdy.